Salam gitaristler, häzir siz bilen ýöneköý şolur wagtyň özünde gowy sady, tanyman sady öğrenirsiň kesazda. İlk bilen size aýtjak sadym. Bu saz şu aşaky 3 tarda oýnalýar. Birinji, ikinji, üçüncü tarlar. Ikinji bilmez zadyňyz diňe biz ýokary kaku edemiz, ýokary siremde diňe şu ýok üçüncü tardan aşaky sirýär. Son bilmez zadyňyza minni nirlerini tutýanys. 5-nji perdede birinji, ikinji, üçüncü tar tutýar. Edir şu barmaklarymyz bilen. Şular ýaly ses vermeli. Son ikinji schemamyz edir şu duruşunu durýar da şu ortaky barmak aýrylyp 4-nji perdeň 3-nji taryna bärik goýuly 4-nji perdeň 3-nji tary. Galan da şu durun ýerine dur. Indi 3-nji schemamyzam kulwikamyz aýrýar. Suýum armamyzam 3-nji perdeň 1-nji taryna tutýar. Dayam akort ýalykda ýöne berdi. Şunyany. Soň ýene bolly şu 3 schema. Indi her schemada biz bir näçe ýerek aşağı katmaly. Yani birinji schemada 8 gezek. İkinji schemada 3 gezek. Üçüncü schemada 5 gezek. Edir şular ýaly gitdi. Indi şöyle şu 3-nji schemadan soň ýene edil öňkü schema birinji aýylaýmeli. Şoňurda gaýtalanyp durýar. Öwrüne nosaňyz halan olsaňyz like, görüşýänçek sag bolun.